Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman dogonlar, her ýyl Recep aýy bolanyna bidgatçy ahunlardan we käbir imamlardan şu sözleri eşidersiňiz. Olar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýdi diýerler. La taghfalu an awwali leyleti cum'atin min Recep fe innaha leyletun tusammiha'l melaiketu leyletur ragaib. Ve zalika ennehu iza maza thuluthul leyl lem yebqa melekun fi's semawati vel ardı illa yectemi'un fil Ka'beti ve havaleyha. Recep ayının ilkinci cuma gecesinden gafil bolman. Ol gece perişteler regaib gecesi diýerler. Ol geceň 3-nji ýarymy bolanna göklerdäki we ýerdäki ähli perişteler Ka'bede we Ka'baň töwereginde jemlenişýärler diýerler. Hadis diýip ýaýradylan bu sözleri musulman doganlar iýdi hem bar. Soňunda akşam bilen ýatsa arasynda okulýan 12 rekatlyk regaib namazy barada aýdyp geçilýär bu hadisiň içinde. Regaib gecesi diýibem eşdiýänsiňiz ilkinji gecesi. Receba girende birinji an akşamy bolýardy. Peygamber sallam siz Recep aýynyň ilkinji penşenbe gecesinden gafil bolmaň. Perişteler şol gece Leyletur Regaib ýani regaib gecesi diýip ad takdylar diýipdir. Bu gece beýle ad takylmaklarynyň sebebi şu waka sebeplidir diye. Şol regaib geceniň üçünden birine geçen wagtynda ýerdäki asmanyňy perişteleriň hemmesi Beytullah'a Ka'ba üşükdirler diye. Bismillahirrahmanirrahim. Recep ayın awwalky cuma gecesinde bir okymaly namaz we ona salatur regaib ya regaib namazy diýerler. İnşallah o namazy size aýdyp eşdirer. Recep ayın awwalky cuma gecesinde akşam bilen ýatsı namazynyň arasynda 10 rekat namaz okuymaly, 6 salam bilen. Her 2 rekatden bir salam vermeli. Awwalky rekatda Subhanekany okuymaly. Ondan sonra Suriye Hamd okuymaly. Hamddan sonra 3 defa Suriye Kadr, 12 defa Suriye İhlas. İkinci rekatda awwalky rekat ýanyk Hamd okuymaly. Suriye Kadr okuymaly 3 defa, ondan sonra 12 defa Suriye İhlas okuymaly. Ondan sonra oturup salam vermeli. Salam verenden sonra 70 mertebe Allahümme salli ala Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi deyip şu duan etmeli. Ondan sonra secdeye gitmeli ve şu secde halette 70 mertebe Subbuhun kuddusur Rabbul melaiketi ve ruh deyip şu duanı okuymalı. Ondan sonra secdeden kalmalı ve 70 mertebe Rabbi gfir varham ve tecavüz amma ta'lem fe inneke entel aliyyul azim deyip dua etmeli. Şu duan okuyandan sonra yine de secdeye gitmeli ve 70 mertebe Subbuhun kuddusur Rabbul melaiketi ve ruh deyip şu duan etmeli. Ondan sonra şöyle secde halette Allah tebarek ve teala'dan yüreğinde näme dilegin bolsa te dilegin tökünýänçe şu secde halette yatmaly. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bu sözler Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sözü däldir ve toslama hadistir ve Peygamberimize töhmettir. Ähli sünnetin hadisçi alimleri bu hadisin toslamadygyny we Peygamberimize töhmetdigini we bu hadise esaslanyp okulýan 12 rekatlyk regaib namazynyň bidgatdygyny bir agzdan kabul edýärler. Bu hadisin toslamadygyny aýdan alimlere misal bersek, Abdulhayy el-Leknewi El-Asarul Marfu'a fil Akhbarul Mawdu'a adlı eserinde bu hadisin toslamadygyny aýdyp geçýär. Ve Abdulhayy el-Leknewi bu kitabynda bu toslama hadisi doğruluğuna getirenden son İdyanında şeýle diýär. Hâzâ hadisun mawzu'un bittifâkul muhaddisin. Bu hadisçilerin bir agzdan kabul etme bilen toslamadyr diýär. Ve ruwatus senedil mazkûru fil gunyeti ve gayrihâ kulluhum siwa Humayd ve Enes mimmen la yahtaccu bihi. Ve bu hadisin senedi diýip, rivayetçileriniň zıncırı diýip, Gunyede we başga kitaplarda aýdylyp geçilen senedin içinde Humayd ve Enes'ten başka kişilerin hiçbiri delil hükmünde kabul edilen kişiler däldir. Bel kesirun minhum mechulun ve ba'duhum kezzabun kema sanaqifu alayhi mufassalan. Ve bu toslama hadisin senedindeki kişilerin köpsi näwelli kişilerdir. Kafirler bolsa kezzaplardır, yalançılardır. Ve bu barada kitabın dowamında jikmejik durup geçer diye. Ve kitabının dowamında şul hadis barada we rivayetçiler barada ulamalara salgylanyp giňişleýin gurrun edýär. Bu hadisin toslamadygyny Hafız Iraqi Ihya Ulumuddin'in tahricinde toslamadygyny bellep geçýär.
Bu hadisin toslamadygyny aýdan ulamalaryň ýene biri İmam Ajluni. İmam Ajluni'nin Keşful Hafa ve Muzilul İlbas amma ishtahara min al-ahadith ala elsinetin nas adlı kitabı var. İmam Ajluni bu kitabında halk arasında hadis diýip ýaýran sözlerin haýsynyň hadisdigini, haýsynyň sahihdigini, haýsynyň zaýyfdigini, haýsynyň toslamadygyny ýeke-ýeke aglap geçýär. Ve Keşful Hafa adlı bu kitabının ikinci cildinin ahirine İmam Ajluni diye ve minel ahadisul mevdu'ati ma jaa fil fadilati awwal leyleti cum'ati min Recep es-salatul mevdu'atu fiha allati tusamma salatur ragaib. Ve yine de toslama hadislerden Recep ayının ilkinci cuma gecesinde okulyan salatur ragaib, ragaib namazı deyip aydılyan toslama hadislerdir diye. Lem tesbut fis sünneti ve la indel aimmetil hadis. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ve hadisçi imamların katına bu barada hiçbir zat sabit değildir diye. Ve in zekarahu sahibul ihya ve sahibu kutul kulubih. İhyada ve kutul kulubda aydılanan bolsa bu toslamadır diye. Lianna sünnete la tesbutu illa bi kavlin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ev fi'lihi ev takririhi. Çünkü bir zat sünnet olacak bolsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözülen sabit bolmaly, Peygamberimizin eden işi bilen sabit bolmaly, ya da Peygamberimizin takriri, yani sahabalar eden bolsa Peygamberimiz hem şonu tasdik eden bolsa, şol suratda sünnet sabit bolmaly diye. Yani İmam Ajluri hem bu hadisin toslamadygyny we buna esaslanyp okalyan namazyň hem toslama we bidgatdygyny kitabyna bellep geçýär. Ýene de bu hadisin toslamadygyny we ragaib namazynyň bidgatdygyny bellep geçen ulamalardan İmam Şihabuddin Ebu Şama El-Ba'ith ala inkar el-bid'i vel-havadis adlı eserine giň işleyin bunun üstünde durup geçýär. Ve bu eserine bu hadisin toslamadygyny ve bu hadise esaslanyp okalyan namazyň bidgatdygyny bellep geçýär. Ve İmam Şihabuddin Ebu Şama bu kitabynda Mısırda ýaşap geçen Muhammed bin Ebu Bekir adlı sultanyň öz döwründe Mısırda bu bidgat namazy kadagan edenligini we ol sultanyň sünnetleri ýaýradyp, Peygamberimiziň sünnetlerini direldip, bidgatlary ýok etmäge gaýratly bolanlygyny bellep geçýär. We ýene de İmam Şihabuddin Ebu Şama ýanky eseriniň içinde diýä faqih mufti Abdülaziz bin Abdüsselam Damask'ta Recep ay yakınlarına Cuma günü minbere çıktı. Regaib namazynyň batyllygyny we ol barada gelen hadisin toslamadygyny minberden halka ıglan etdi. We aýratyn hem bu barada at-tergib an salatir regaib. Regaib namazynyň äge etmek diýip bir gow kitabam ýazdy diýip aýdyp geçýär. We ýene de bu hadisin toslamadygyny we buna esaslanyp okalyan namazyň bidgatdygyny bellep geçen alimlerden El-Hafiz İmam İbn Recep el-Hanbali rahimahullah Lataiful Ma'arif fima li mevasimil 'am min el-wazaif adlı eseri var, meşhur eseri. Şol kitabynda diýär: "Famma salatu falam yasihha fi şehri Recebin salatun mahsusatun tahtassu bihi." Recep aýyny okaljak ýörüýte aýratyn bir namaz barada aýtsak, Recep aýyny okaljak mahsus aýry bir namazyň barlygy barada hiçbir sahih delil yoktur diye. Vel ahadisul merviyetu fi fadli salatir regaib fi evveli leyleti cum'atin min şehri Recep kezibun ve batilun la tasih. Bunu sonra Müslüman doğanlar Recep ayının ilkinci cuma gecesinde, regaib gecesinde okulacak regaib namazı baradaki gelen hadislerin hemmesi kezibun, yalanlar ve batilun, batıllar la tasih. Hiçbir doğru değildir, sahih değildir diye. Ve hâzihi salatu bid'atun inde cumhuril ulema. Cumhur ulemalara bu namaz bid'attır. Ve mimmen zekere zâlike min a'yanil ulemâil mutahhirin minel huffaz. Sonraki gelen alimlerden, bunun bid'attığını aydıp geçen hafızlardan, ulu alimlerden Ebu İsmail el-Ansari ve Ebu Bekir bin Sem'ani ve Ebu'l Fadl bin Nasr ve Ebu'l Farac bin el-Cevzi ve gayruhum. Şu üç alimin adını aydı ve bulardan başkalar hem näme bunun bid'attığını aydıp geçtiler diye. Ve innema lem yezkurha'l mutakaddimun li'annaha uhtisat ba'dahum. Emma onun önkü köne alimler bunun bid'attığı barada aydıp geçmezliklerinin sebebi olardan sonra bu namaz ortaya çıktı. Oların dövründe bu namaz yoktu diye. Ve evvelu ma zaharat ba'da'l arbamiyeti
we bu bidgat namazyň peýda boluşy we ilkinji gezek orta çykmaklygy hicri 400-nji ýyldan soňradyr. فلذلك لم يعرفها المتقدمون ولم يتكلموا فيها. Hicri 400-nji ýyldan öňkü ulamalaryň bu barada hiç zat diýmedikleriniň sebäbi olaryň döwründe bu regaib gijesiniň regaib namazyň ady sany bolmanlygy üçin, ol wagtlar bu zat asla ýoklugy üçin bu barada aýtmadylar diýe. İmam Newawi hem bu barada diýe: "Fa innaha bid'atun munkaratun minel bid'iz zalalati vel cehala." Bu namaz munkar, gaty erwet bid'attyr, azgynçylyk we jahillikdir. Ve fiha munkaratun zahiratun qatalallahu wazi'aha ve muhtara'aha. Ve bu namazyň içinde ve bunyň berja ediliş düzgününde kän şeriata ters munkar zatlar bardyr. Allah Taala onu oýlap tapany helak etsin diýip İmam Newawi şonu oýlap tapan bid'atça beddua edýär. Ve İmam Newawi diýe: "Ve qad sannafal a'immatu musannafatin nafisatan fi taqbihiha ve tadlil musalliha ve mubtadi'aha." Ve ahli sünnetin imamlary bu namazy oýlap tapanlaryň we bu namazy okayanlaryň erwetligi barada, azgynçylygy barada şonu beýan edip ören gowy kitaplar ýazdylar. Ve delailu qubhiha aksar min an tuhsa. Ve bu namazyň içinde, bu bidgat namazyň içinde bolup geçýän şeriaty ters zatlar sanardan känir diýe. Ene musulman dogonlar şul toslama hadis barada we şu toslama hadise esaslanyp okulýan namaz barada Ähli sünnetin ulu hafızlarynyň hadisçileriniň aýdan sözleri, elbetde bular hemmesi däl, bundan başga da kän bar. Şu aýdylanlary kim kitabyndan okasy gelse, imam bolsun, ahun bolsun, kim bolsa bolsun, eger arapça bilýän bolsa, ýa-da arapça birini terjime etdirip bilerin diýse, maňa mailden ýazsalar, şul aýdynlaryň kitaplaryny, sahypasyny, ýeke suratyny çekip oradyp biljek. Dersi jemlesek musulman doganlar, Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabalarının 4 mezhep imamlarımızdan regaib gijesi ve regaib gijesi namazı deyip alimlerimizin deyişiyali hiçbir sahih delil yok. Regaib gijesi ve regaib namazı deyilýän ýörelge hadisçi alimlerimizin bir agzdan kabul etme bilen toslama hadislere esaslanýar. Ümmetin içinde musulmanların arasında bu bidgatlary we bu hili toslama hadisleri ýaýradýanlar bidgatçy soplardyr we şigalardyr. We şolardan eşitip anyklaman gurlayan käbir imamlar, käbir mollalardyr. Halkymyzyň arasyna şu bidgatlary Eýranda we Türkde okan bidgatçy soplar getirdiler. Hususan hem Türkmen halkynyň içinde bu toslama hadisleri we bu bidgatlary ýaýradýan kişiler teňli tana we şonuň ýyzyna düşýänlerdir. Teňli ahunyň özi we şu wagta çenni okudan okuwçylary şu meseleni sahih hadisler esasynda sahabalardan we 4 mezhep imamlarymyzdan habar berilen sahih eserler esasynda tahkik etmek üçin, ýani anyklamak üçin jemlenişseler, ýekece de sahih hadis, sahih eser getirip bilmeýärler. Şu wagta çenni şu ýalan hadisleri we şu bidgatlary ýaýradanlaryň etmeli işi tawba etmeli we yalan hadisi we ol yalan hadise esaslanyp okulýan bidgat namazy ýaýradyşlary ýaly tawba etdik, ýalňyşypdyrs. Şu barada öňkü ýaýradan seslerimizi pozun we ýaýratmaň diýip halka açyklamalydyr. Eger durs bolsalar we Allah Taala'dan gorkýan bolsalar, hasap gününe iman edýän bolsalar, ol minberlerde toslama hadisi uly ses bilen ýaýradyşlary ýaly yine şol minberlerden ýalňyşdygyny açyklamalydyr. Ýogsa Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme töhmet atan we yalan hadis ýaýradanlaryň hataryna bolmaga dowam ederler. Eger tawba edip dogrusyny açyklamasalar, ölen soňlarym şol ýaýradan seslerini insanlar dinläp durduğu müddetçe yalan hadis ýaýradanlar üçin gabrda bolsa da günäsi gelip durar şolara. Önsörün musulman doganlar, toslama hadisleri ýaýratmak alimlaryň bir agzdan kabul etmek bilen haramdyr we uly günälerdendir. Şirk getirmek, zina etmek, arak içmek, adam öldürmek nähili uly günälerden bolsa, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adından toslama hadisleri ýaýratmak uly günädir we haramdyr. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz adından yalan hadis düzýänler we ýaýradýanlar barada şeýle diýär: Sahih Müslim'de geçiyor. Men haddese anni bi hadisin yura ennehu kezibun fehuve ahadul kazibin. Kim yalanlığını bilip durup menin adımdan bir hadis aytsa iki yalancının biridir diye.
Buhari'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye men kezebe aleyye mutaammiden felyetabawwa maq'adahu minen nar. Kim bil kaslayın bana yalan yönkese, yani diyemedik adıma diydi deyse, dozakta yerine tayinlansın diye. Her bir Müslümanın Recep ayı barada bilmeli zadı şu, Recep ayı haram ayların biridir. Haram aylarında edilen salih amallar, beyleki aylarda edilen amallardan has savaplıdır. Hafiz İbn Recep, Lataiful Ma'arif adlı eserine getiriyor, Recep, hayır ve bereket ayların açarıdır. Recep ayı salih amalların ekileyen ayıdır. Şaban ayı ol amalların suvarılayan ayıdır. Ramazan ayı bolsa hasıl yığınanılayan aydır diye. Bu ayda köprak nefil namaz okumalı, nefil ağız beklemeli, Kur'an okumalı, zikir etmeli, hayır ihsan etmeli. Qarız neçe amalın köpeltip bilsen köpeltmelidir. Emma Recep ayına mahsus, sahih delile esaslanayan, yörüyte plan giycesi okulayan namaz, regaib giycesi, 27. giycesi, plan gün tutulayan roza, plan gün için zikir deyip Recep ayının belli bir gününe mahsus ibadet yoktur. Bu hakikatları halkımıza yetirmekten maksat näme? İbadetini sahih delile esaslanıp etsen sogap kazanayan, batıl toslama hadislere esaslanıp edilen amallara sogap yoktur. Beter günah kazanayan. Toslama hadis aydıp, toslama hadis yayradıp, toslama hadislere inanıp Peygamberimize töhmet atman, haram iş etmen, bid'at çıkarıp İslam'ı yoyman, kıyamet günü Allah Teala'nın ve Peygamberimizin önüne yüz garab bolman diyen maksat bilen Müslüman doğanlarımıza şul ulamaların diyen sözleri eşittiriliyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin.